Onlara rahmet gelinjan. Ýenem bir ýere geldik. Gelini gaýynenesine sowgat edip otyr. Hä, gelinleriň gadryny biliň hä. Ony aýdaýyn. Daway, gideliň. Essalawmaleýkim. Essalawmaleýkim ýaşuly. Sagmysyňyz? Indi işläp başlady bu. Ene. Zorlatma. Ayak, ey ayakta. Bu kadar demek gerek emez bu. Awa. Ene. Arkaýyn otura bersiz. Rahmet ey. Ine, muny skorslary bar, katdan goýup bilersiz. Ine. Ine. Bak katrak koyuyor. Ine. Aýaklaryňyzy ýa bu üstleri bilen, arkalary bilen masaj edip. Bunlara evet be. Awa. E, rahmet ey gelinge. Köp köp rahmet. Bunlara rahmet gelincan. Canın sağ bolgay, vaqtın hoş bolgay, devletin ziyada bolgay. Bizlerdi hürmetlep şunday narsa görgen ekensen Hudayım sağ bol, rahmet, köp köp rahmet. Mırzam bilen koşa karı, Ulug'bek ulumu, Ümide kızlarımın toylarını berip, aktık, çoğuluk, bizlerde yoğunluk görüp oturmagan sizlerge nasip etkey. Türk'te sağ yürüngüler, sağ aman şu ferzatlerinizin aldına, atinelerde aldına, bizlerde aldığımızda ama kelgeysizler. Rahmet. Amin. Amin. Şu soğan hep kelgen yigitlerge de rahmet aytaman. Amin, Canlarınız sağ sağ olun. bolay Xuday. Amin, sağ olun. Baxtlarınız hoş bolay ülkeler. Sağ Rahmet. olun. Pa, pa. Ümide yamayız bir de kızım. Apana rahmet ayt kızım. Atam bile yenemeyi öğreniriz.